Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 24-nji ýanwary hepdeniň tişenbe güni. Eferde habarlar gündəligi gepleşmediň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi ýa tanysy edýärin. Birleşen Ştatlaryň Gorunmak sekretary James Mattis özüniň bu wezipedäki ilkinji güni Birleşen Ştatlaryň NATO-daky sarsmaz borçlaryny berja etmegini dowam etdirjekdigini Ýewropadaky ýaranlaryny tasdiklady. Pentagonyň medpuat wekiliniň aýtmanyna görä Mattis NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg we Britaniýanyň Gorunmak sekretary Michael Fallon bilen 23-nji ýanwarda geçirilen gepleşiginde Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň harby bileleşigini könülşen diýip atlandyrmagyny bildirilýän aladalanmalar barada pikir alışypdyr. Mattis Birleşen Ştatlaryň NATO'da berk borçnamalarynyň bardygyny nykdady diýip Pentagonyň medpuat wekili kapitan Jeff Davis aýtdy. Kırgızstanyň suwdy etnik özbek aktivisti Azimjan Askarowyň ömürlük türme tutsaglygyny dikeltdi. Bişkegiň Çuy regionunyň suwdy 24-nji ýanwarda geçiren diňleşiginde Askarow 2010-njy ýylda yerli özbekleriň we kırgızlaryň arasyndaky adam pedali çakmyşyklaryň dowamında etnik ýigrenji tutaşdyrmakda we bir polisiýa ofisieriniň öldürilmegine gatnaşykda günäli tapdy. 66 ýaşly Askarow suwdyň kararyna protest bildirip açlyk eglan etjekdigini ma'lum etdi. Onuň aklawçysy suwdyň kararyny baş suwda şikayet etjekdigini aýtdy. Askarow gorap çykyş eden kırgız aktivisti Tolekan Ismailowa suwdyň çykaran hökmüni siýasy karar diýip atlandyrdy. Iýul aýynda Kırgızstanyň baş suwdy Askarow 2010-njy ýylda çykarylan karary ýatyryp onuň işine degişli täze ýagdaýlaryň döremegi sebäpli oňa gaýtadan garalmagy tapşyrypdy. Baş suwdyň karary Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň Askarowyň eden etdilikli tutsak edilip gynamalara sebäp bolanlygyny we onuň hak hukuklarynyň depelenenligini aýdyp Kırgızstany Askarowy boşatmagy çağırmagynyň ýa-da gabat gelipdi. Özüne ýönkelen aýplamalary siýasy matlaply diýip atlandyran Askarowyň işi 4-nji oktýabrda gaýtadan diňlenip başlanypdy. 2010-njy ýylyň aprel aýynda prezident Kurmanbek Bakiýewiň döwlet başyndan çetleşdirilmeginiň ýa-da Kırgızstanyň gün ortasynda dören etnik ara zorluklar derarly esasan etnik özbeklerden bolan 450-den gowrak adam wepat boldy we onlarça müň adam öz öýlerini terk edipdi. Taliban Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'y Amerikan goşunlaryny Awganistandan çykarmagy çağırdy we ony 15 ýyllap ýykan ýumranlyk we ölüm getirýän bathalyk diýip atlandyrdy. Trump Awganistan boýunça siýasatynyň nämeden ibaratdygyny hiç wagt anyklaşdyrmady. Hem Amerikan goşunlarynyň ýurtda galmagyny goldaýanlygyny aýdyp Awganistan boýunça uly tejribe eýe bolan iki öňkü generaly howpsuzlyk bilen bagly ýokary wezipelere belläpdi. Birleşen Ştatlaryň täze prezidenti Donald Trump'a ýazylan we Talibanyň saytında 23-nji ýanwarda çap bolan hatda 15 ýylyň dowamında milliardlarça dollar sarp edilip ýagdaýyň soňsuz we çylşyrymly galmagy sebäpli Birleşen Ştatlaryň ynamy ýitirenligi aýdylýar. Bu uruşyň soňuna çykylmagynyň jogapkärçiligi siziň eginizde galýar diýip Talibanyň hatynda aýdylýar. Taliban Birleşen Ştatlaryň we onuň ýaranlarynyň Awganistany terk etmegine ýygyderli çağırış edip gelýär we halkara goşunlary Awganistany terk edýänçe Kabul bilen parahatçylyk urundaky gepleşikleri ret edýär. Trump'yň dünýädäki uruşlara garaýşlary gapma garşy boldy. Ol Birleşen Ştatlaryň öňki administrasiýasynyň musulman ýurtlardaky uruşlara çemeleşmek boýunça siýasatyny tanqid etdi. Şol bir wagtda dünýä ýüzünde islamçy töweşijileri ýok etmege wada berdi. Ortaýyň Demirgazyk Kafkaz regiony Çeçenstanyň ýolbaşçysy Ramzan Kadyrow Çeçenstanlylaryň Siriýada gulluk edýänligini tasdiklady. Kadyrowyň 24-nji ýanwarda Instagram sosial ulgamynda ýazmagyna görä Çeçen müftüsi Salah Haji Mezhiyev we Kadyrowyň ýakyn ýarany Ortaýyň parlamentiniň agzasy Adam Delimhanow ýakynda Siriýadan gaýdyp gelipdir. Kadyrow agzalan iki adamyň Ortaýyň Gorunmak ministrliginiň harby polisiýa batalionuna tapar edenligini we ol ýerde Çeçenstanly ýaşlaryň gulluk edýänligini ma'lum etdi. Dekabr aýynda peýda bolan media maglumatlarynda Çeçenstanyň ýörite polisiýa güýçleriniň Kenariýa Lataki şäheriniň golandaky Ortaýyň Hmeymim howa bazasyny goramak üçin Siriýa iýerilenligi habar berilipdi. Kadyrow şonda bu maglumatlary ret edipdi. Kadyrowyň 24-nji ýanwarda çap eden maglumatynda Mezhiyewiň we Delimhanowyň prezident Başar al-Asadyň dogany Mahir al-Asad bilen we ýurduň baş harby ýolbaşçylary bilen duşşanlyk aýdyldy. Ortaýy Siriýanyň hökümetine uly diplomatik we harby ýardymyny berip gelýär. Siriýada 6 ýyl bäri dowam eden uruş derarly 300 000'den gowrak adam wepat boldy. Siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanda neşe aýyplamалary bilen türme watylan belli aýdymçy Nazir Habibowyň adatlygy göýberlendigini öňe sürýän video ýazgy peýda boldy. Nazir Habibow türmeden çykdy. Ady bilen ýaýradylan videoda Nazir Habibowyň näwelli, sultanda harby buslatdaky bir adamyň arasynda täzir bilen gutlaýan şekilleri görkezilýär. Kutlayan can sağlık arzu eden tədiyle hemmende. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň oktýabrynyň başynda Türkmen telewizionyasynda 28 ýaşly Nazir Habibowyň neşe teristlerini ulanandygyny boýuna alyp, öz-özüni ýazyryp çyksaýan purtotlary görkezilipdi. Mundan soň Habibowyň 10 ýyl türme tutuglygyna höküm edilendigi dogrusyna maglumatlary gowuşdy. 20 ýanwarda ýaýradylan videonyň soňunda adamlaryň Nazir Habibowy garaşyp duran bir ulagy uğrajandygy görünýär. Adatlyk radiosyna Nazir Habibowyň hakykatdan hem türkmen türmesinden adatlygy göýberilip-göýberilmändigini häzirlikçe garaşsyz çeşmelere tasdiklatmak başartmady. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşowuz Berdimuhammedow garşylamaga taýýarlanýar. Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatynyň merkezi Daşowuz şäheri prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň saparynyň öňýanyna mejburi arasalaýyş işleri, bazardaky haritlaryň narhlaryny girdilen gözegçilik çäreleri bilen başgaý bolýarlar. 10 fevralda geçiriljek nowatdaky prezidentlik saýlawlarynyň öň sirasyna Berdimuhammedow ýurdun welaýatlaryna sapar edip, yerli ilatyň wekilleri bilen duşuklar geçirýär. Prezidentin saparynyň öň sirasyna häzir Daşowuzyň esasy köçeleri ýapylyp, büdjet işgärleriniň çekilmegi bilen ýollaryň boýundaky haşal otlary, zir-zibilleri aýyrmak ýaly tämizlik we jähekleri renklemek işleri alınıp barylýar. Häzir şäherde polisiýa we eli rasiýaly raýat eşigindäki howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň sanynyň göz görteli artandygyny da synlasa bolýar. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri howpsuzlyk wekilleriniň adaty raýatlary gödök çemeleşip, kä halatlarda paýyş sözler hem ulanyp adamlary barýan ýolundan başga ugra sogulmagy talap edýändiklerini görüň berdiler. Şol bir wagtda yerli çeşmeleriň maglumatyna görä, şäheriň bazarlaryna howpsuzlyk gulluklary ýörüti aýlanyp, haritlaryň belli bir narhdan satylmagyna hem gözegçilik edip başlapdyrlar. Mysal üçin mundan bir hepde ozal 60 manada durýan 50 litrlik günewakar ýagy häzir 45 manatdan satylýar. Mundan ozal adyk haritlarynyň gymmatlamagynyň fonunda ýurtda öndürilen 1 litrlik süt 4-5 manada çenli galan bolsa, häzir ol 1 manada durýar. Narhlaryň mejburi bir çäkde saklanmagy netijesinde Daşowuzly telekeçilerini söwdadan el çekip biljekdiklerini aýdýarlar. Biz uly ýana galýarys. Palan narhdan sat diýileni bilen harit özüni ödemeýär. Biz mundan artyk bu şertlerde işläp bilmeýäris diýip adynyň efirde tutulmalygyny soran hususiýetçileriň biri gurrun berdi. Soňky hepdeniň dowamyny prezident Berdimuhammedow Balkan, Mari we Lewap welaýatlaryna saparda boldy. Ol 12 fevralda bellenilen prezidentlik saýlawlarynyň öňýanyna beýleki kandidatlaryň saýlawçylar bilen gönü duşuklar geçirýändigi aýdylýan wagtyna gawat geldi. 3-nji gezek prezidentlik kursyna dalaş edýän Berdimuhammedowyň Baran welaýatynyň ählisine dürli puwdaň wekilleri saýlawlarda hut oňa ses berjekdiklerini söz berdiler. Duşenbe güni Berdimuhammedow Lewapda bolanyny yerli guruluşçylaryň wekilleri özleriniň bagtly geljegini diňe Berdimuhammedow bilen görýändiklerini nygytap, ähli guruluşçylaryň hut oňa ses berjekdiklerini öňe sürdi. Çünki biz özümizin bagtyar geljegimizi diňe siz bilen görýäs. Eziz arkadaşlarymız, Türkmen halky şu günler möhüm syýasy jemgyýetçilik çaranyň prezident saýlawlarynyň boşagasynda dur. Nesip bolsa 12 fevralda geçiriljek saýlawlarda biz guruluşçylar diňe sizi ses bereriz. Hormatly arkadaşlarymız.
Berdimuhammedow gurulşykçylar bilen geçiren duşuklarynyň bir pursatyny ýygnananlaryň arasynda häzir çenli awazada dynç alyp görmedikleriň bardygy ýa-da ýokdugy bilen gyzyklandy. Haçanda märekeden biri elini galdyranyna prezident ony Hazaryň boýundaky dynç alşylygyny uğratmagy tapşyrdy. Yer gelenine ýatlasak, bu gezek saýlawlarda Demokratik Partiýadan kandidat Berdimuhammedowdan başga ýene 8 dalaşgar gatnaşýar. Döwlet mediýasynyň berýän maglumatlarynyň çin tutulsa, şol dalaşgarlar özleriniň çykyşlarynyň dowamyny ýurdun dowamly gülläp ösýänliklerini öňe sürýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Günüň habarlar programmamyzy dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Mejburi abuna ýazdyrylan gazetler gijig geldi. Türkmenistanyň dürli künjeklerinden 2017-nji ýyl üçin abuna ýazdyrylan gazetler jurnallaryň tas 3 hepde gijigip we kim ýagdaýda gelýändigi dogrusyny maglumatlar gowuşýar. Geçen dekabryň 30-na gelmeli gazetler şu aýyň 20-sine gowuşdy. Mejburi ýazdyrylan 3 gazetimiň biri asla-da ýok diýip özüni Juma diýip tanıştyran Könürgönjüň 19-njy mektebiniň mugallimläriniň biri gurrun berdi. Juma mugallimyň nygtaýşy ýaly Türkmenistanyň döwlet işgärlerinden we taliplerden ýurtda çap bolýan gazet jurnallara abonaçy bolmak mejburi talap edilýändigi dogrusyny köp sanly maglumatlar gowuşýar. Ýurdun welaýatlary bilen birlikde Aşgabatda da metbuat abonaçylary 3 hepde töweregi gijikdirilip gowuşurulýar. Paýtagtyň mekdepleriniň biriniň mugallimasy 2017-nji ýylyň 1-nji ýarmy üçin Mugallimler gazeti türkmen dili gazetlerini we Zenan kalby jurnalyny mejburi ýagdaýda ýazylmaly bolanlygyny gurrun berdi. Abuna ýazdyk, pulny aýlyňyzdan tutup galyrlar diýip bizi diňe habardar etdiler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli öz adyny Şemşat diýip üýtgeden mugallima gurrun berdi. Ýurt raýatlarynyň Azatlyk Radiosyna berýän gurrunlarynyň çin tutulsa, zähmet çekýän idarasyna görä işgärlerden her ýarym ýyl abun üçin 70-120 manat aralygyna pul serişdeleri tutulup galynýar. Şol bir wagtda gazet jurnallaryň gijikdirilmeginiň takyk sebäplerini anyklamak başartmady. Şemşat mugallimy ýagdaýlary anyklaşdyrmak üçin metbuat öýüne we poçta edaralaryny ýüz tutsa-da, bularyň günäni birek-birege atmak bilen çäklenýändigini aýtdy. Azatlyk Radiosyna hem bu adagdalaryň guramalardan nähilidir bir düşündiriş almak başartmady. Türkmenistanyň 37 gazetiň we 27 jurnalyň çap edilýändigi maglumat berilýär. Sözümüzün ahirini bellesek, media azatlygyna gözegçilik edýän halkara guramalary Türkmenistanyň mediýanyň hökümetiň berk gözegçiligine saklanýandygyny aýdyp, Türkmenistany metbuat azatlygy boýunça hasabatlaryny iň soňky ornuny ýerleşdirip gelýärler. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Aşgabatly habarçymyz Sultan Açylow çoğunynyň ýaşaýjylarynyň transport kynçylyklary barada maglumat berýär. Aşgabat şäheriniň çoğully şäherçiläriniň awtobus gatnawlary ýaşaýjylarda köp näradyçylyklar döredýär. Çoğullynyň çäginde Aşgabatyň döwlet awtoinspeksiýasynyň paýtagt bilen welaýat merkezlerini birleşdirýän awtomendiliň
ýokunç keselleri hassahanalarının, alternativ bazarynyň we başga da bir näçe mühim obýektleriň gurulmagy bilen Aşgabatyň beýleki künjeklerini çoğaly şäherçesi bilen birleşdirýän köp sanly şäher belgili awtolog gatnawlary ýola goýuldy. Göräýmege awtolog gatnawlarynda hemme zat yer we yer ýaly bolsa-da çoğalynyň ýaşaýjylarym, şäher ýaşaýjylarym bu awtobuslaryň gatnaw tertibinden juda nägilelik bildirýärler. Aşgabatly pensioner Miýwetaýda öz ýaşaýan ýerinden diňe 36-lyk belgili awtolog bilen awtomendilde ýerleşen demir ýol kassalaryna baryp bolýandygyny, ýolagçy otlusynyň hyzmatynyň ýygy-ýygydan peýdalanýan bu denan bu belgili awtobuslaryň käte her sagatda hem biriniň gatnamaýandygyny aýdýar. Demir ýol kassalaryna baryp gelmek üçin ir sagat 8-de öýden çyksaň, gün ortan 2-lere dolanyp gelýärdiň. Aranyň uzaklygynyň taşary 36 belgili awtologa sagatlap garaşmaly bolýandygyny Miýwetaýda gurrun berýär. Awtomendil bilen Awadan şäheriniň golaýyndaky tekstil kompleksini birleşdirýän 48-lik belgili awtobusyň Tekabadar bilen çoğullydaky gonamçylygy birleşdirýän 47-lik awtobusyň hem her sagatda diýenýäli biriniň gatnaýandygyny bu belgili awtobuslaryň hyzmatynyň peýdalanýan ýaşaýjylar aýdýarlar. Olaryň gatnaw tertibini öwrenmän ýola çykaýsaň, ýagynda sowukda hem sagatlap duralgyda garaşmaly bolýardyň. Ählisiniň gatnaw tertibini hem ýatda saklap bolmaýar. Gyssanyp ýola çykardyň. Öň ýanyňdan saňa gerekli belgili awtobus geçen bolsa, ýygyňa gaýdyp öýüňde garaşaýmasaň, aýyn ha gelerle diýeniň sagada çekär diýip ýolagçylar diýrenýärler. Ýer-teriýa öýlälik awtobus gatnawlary gadalrak bolsa-da, gün orta golay awtobuslaryň ählisi diýenýäli bir wada ara kesmä çykýarlar. Edil sagat 12 bilen 15 aralygynda ýola çykan özüň bolma diýip, bu etrapça tez-tezden gatnamaly bolýan Kakataý hem näradyçylyk bildirýär. 10 konwäsde duralga gelip, 14:30-da özüme gerekli 36-lyk awtobusa mindim. Güni 2 sagat duralgyda garaşmaly boldum diýip Kakataý aýdýar. Kakataýynyň aýtmagyna görä ol çoğullydan şähere gaýtmakçy bolup şonça wagtyny ýetiripdir. Geň alanda adam ähli belgili awtobuslar şäherden awtomendile tarap geçýärler. Emma ýygyna gelen oklar. Şol bir wagtda 99 belgili awtobuslar şähere garşy boş geçip durlar. Duralgyda bolsa adamlar, esasan mektepden okuwdan çykan çağalar sagatlap aýak üstüne garaşyp durlar. Gonamçylyga gatnaýan 47 belgili awtologyň hem haýal gatnaýandygyny, alternativ bazaryna bolsa şäher belgili awtologlaryň asla ýola goýulmandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagtynda şoňlar uçur biletlerini satyn almak üçin birnäçe sagatlap nowata durmaly bolýanlygyny Aşgabatlylar habar berýärler. Türkmen howa ýollarynyň Aşgabatdaky darasynda ýerleşýän bilet satýan idarasynda bilet satyn almak üçin nowatlaryň döremegine we uzaga çekmegine näme sebäp bolýar? Azatlyk radiosy bu sowala Aşgabatyň uçur biletlerini satýan idarasyna baryp gaýdan synçy Amanmurat Bogaýewa berdi. Türkmen howa ýollarynyň bilet satýan idarasynda adamlaryň uçurlara bilet satyn almak üçin ençeme sagatlap garaşmaly bolýanlygy barada maglumatlar gowşýar. Adam köpmi näme sebäpden şeýle nowatlar uzaga çeke. Olar bilen bellemeliydi Aşgabat şäherine ýeketek bir ýerde aviýa biletler satylýar. Ol şäheriň Owulhan köşesiniň uğrundaky Türkmen howa ýollary idarasynyň merkezi ofisiniň birinji gatynda, birinji etajynda satylýar. Şu ýagdaýa Aşgabatyň aviýa biletleri satýan ýerindäki ismene naçarlygy berýän düşünürşüne görä Aşgabat şäherinde de yurtda da kış günleri ýolagçylar awatmaýar, şol üçin biz kassirlaryň sanyny ummana awatmadykda ýöne olan iş günni gyýtdyk maý aýyna çelli her günni şu kassalarda Aşgabat şäherine her gün 6 kassa işlese ýeterlik diýilen netije geldik. Şol üçin beýleki şol öň bir günni işe çykýan 20 kassiri 3 güne bölüpdirler. Bugün biri 6 kassiri işe çykdy bilet satýan
ertesi yine beyle kaltısı son kul beyle kaltısı işe çıkmadı şeydi ben bolon zahmet hakkında da belli bir derecede kıyıskıltma bolupdur. Önkü alyan aylıklarının 3'ten birini mayayına çelli olur yitiriyerler. Yine şu kastirlerin sanının ağırlığı başlayıp hep yokum adam o diyen köpte ondan bari yoga 6 tane kastı işleye. Bu novatlardan daşarı umuman uçar biletleri satılýarmy? Sendik yurda ya şäherleriň arasynda gatnayan uçurlara bileti satyn alyp bolýarmy? Biletler satın alıp bolýar, ýöňüň wagty çäkli. Ýurdun içindäkilere 15 gün öňünden alyp bolýar. Ýurdun içindäki yerli reýsleri, avi reýsleri 15 gün. Biletler? Bilet bar. Bilet ýok diýip ýüzüne urlayan adam ýok. Bilet bardy ýöne. Aşgabatdan welaýetler soňda bilet problemi däl, adamlaryň aýtmagyna görä welaýetlerden ýa-da belli şäherlerden Aşgabat çok bolanda olayım bilet yok deyip aýdýarmyşlar. Köşeyle ködönçlük yerlerde üzeski. Aşgabat şäherine bir hepde öňünden barsaň bilet tap bolýar arkaň yerli reýslere. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Qırgız haýatynyň adam hukuklary aktivisti milleti Özbek Azimjar Askarowyň ömürlük türme tosaglygy baradaky karary öz güýjüne galdyrmagy halkara derejesinde tanqida uçrady. 24-nji ýanwarda Bişkek'iň şu oblast gaziýeti Askarowy 2010-njy ýylda yerli özbekler we qırgızlar arasynda turan gan döküşikli çaknaşyklarda etniki ýigrinji tutaşdyrmakda we bir polisiýa işgäriniň öldürilmegine gatnaşmakda ýene günäli tapdy. Suwdyň başlygy Ketek Tanışbaýew Gaziýet Jelalabad gaziýetiniň günäli diýip 2010-njy ýylda çykaran kararyny makullady diýdi. Gaziýetiň karary okulanna 66 ýaşly Askarow muňa protest bildirip açlyk ýaglan etjekdigini aýtdy. Onuň aklawçysy bolsa suwdyň karary barada şikayet bilen ýokary gaziýete ýüz tutjakdygyny bildirdi. Askarowyň aklaw tarapyna degişli adam hukuklary boýunça aktivist Tolakan Ismaýlowa gaziýetiň kararyny siýasy karar diýip atandyrdy. Ýyl aýyna ýokary gaziýet Askarowyň işi boýunça 2010-njy ýylda çykarylan hökümi ýatyryp ýüze çykan täze ýagdaýlary göz öňünde tutup gaýtadan garalmak üçin ony ýygyna aşaky gaziýete ýiberdi. Baş gaziýet bu karary çykarmazdan öň Birleşik Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komiteti Askarowyň edenetlik bilen tosag edilendigini, urlup ýenjilendigini we adalatly proses hukugundan mahrum edilendigini aýdyp Kırgızstany ony boşatmaga çağırdy. Komitet şeýle hem jenaýet derňewine prosedural büýdürgünçilikleriň bolandygyny aýtdy. Askarowyň işine 4-nji oktýabrda täzeden garalyp başlandy. Ol bildirilýän aýplamalaryň siýasy sebäpligini, bu işin özüniň polisiýa we türme işgärleriniň adam hukuklaryny bozmagyny paş etmek boýunça iş alyp barandygy üçin edilýändigini aýdýar. Adam hukuklaryny gorap çykyş etýän guramalar Askarowyň işine täzeden garalmagyny köp wagt bäri talap edip gelýärler. Bu mesele dürli halkara duşuklaryna Prezident Almazbek Atambayew hem aýdyldy. 2015-nji ýylda Amerikanyň Döwlet Departamenti Askarowy adam hukuklarynyň goraýjysy baýragy bilen syraglady. Bu hem Kırgızstanyň Washington bilen bolan iki taraplyň hyzmatdaşlyk alalyşygyny ýatyrmagyna sebäp boldy. 2010-njy ýylyň aprel aýynda Prezident Gurbanbek Bakiýewiň häkimet başyndan çetleşdirilmeginiň ýa-ni Günörtä Kırgızstanda turan etnikara zorluklar derali köpüsi özbeklerden ibaret 450'den gowrak adam ölli, onlarca adam hem öý owdaryny taşlap kaçmaly boldy. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com.
Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi. Özbegistan bilen Awganystanyň arasynda gatnaşyklaryň täze tapgyrna başlanýanyny Awgan resmiler aýdýar. Özbegistan bilen Awganystanyň arasynda şu gün 5 ılalyşga gol goýuldy. Terrorizme we bekanun neşe dolanşana garşy bilelikde güreşmek boýunça iki ýurdun arasynda ılalyşyk baglaşyldy. Awganystan Özbegistan bilen Amderya arkaly çäkleşýär. Amderyanyň Awganystan tarap kinarynda umuman türkmenler ýaşaýar. Amderyadan balyk tutmak ya adalarda mal bakmak üçin geçen adamları Özbekistanyň serhetçileri serhedi bozulukda aýplap tutsaga diýer. IBB'nin 22 ýaşyndaky ogluny Özbek serhetçileri tutupdyr. Öz oglunyň begunadygyny olay diýer. IBB we onuň enesi Cemile Mama bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Men IBB tamda turanymyz 30 ýyla çakly bolýar. Şu oglanlary men kiçiklikden özüm ketdeltdim. Baktım, becerdim, üýlendirenmedem. Şol tutuluk giden oglumy üýleneni 5 ay bolan. Ogluňyz Özbekistanda türme düşüpdir. Hawaş bendixana düşen şol Kaýşymyň bir täzülenen oglan 23 ýaşyndaky oglan täzülendiripdim, kas kowal edip ana bir pullary jemläp şuňa üýlendirdim. Mundan soň şu gaýnmeçesi şuna aldap şu tarap uzat goýberdir. Men hiç habarim ýok. Menem bir biwa hatyn 4 oglum var halas. Haýşet ýön şunu maňa kömek etse, goýup berse men bileşigijiginde bir oglan boldy. Hatyndan men özüm bejerip bakyp oturamen, awladyndan özüm göremen. Gaýnmeçesinden köp hapa boldum, baryp sorasam men maňa dursun aýtmady, bilem ýok men gaýsy ýaka giden diýip. Men beçäňizden habarim ýok diýdi. Haýyş etýän şu beçämi goýup berse, şuň günahyny geçseler, şunu maňa kömek etseler, gelse, hatyny ýalsa, awladyna ýa bolsa, şunçalyk kömek etse men haýyş etýän. Anda şol ýetse, habar tapsalar, maňa bir çitdigine kömek kılsalar, şu oglumy goýup berseler, Abdurrahim çykykinden 6 ay boldy. Nerede bendiligini bilýärsiň? Taşkentde dip, bendi dip şundan diýdiler, bilem ýok, men hiç habarim ýok. Kança mahal hiç habardan bilmedim. Baş ay nerdeligini, zündemirdeligini bilem ýok. Ana bir yetim beçe bilen men özüm bir 6 ýaşdan hemmelerini özüm ketdeltdim, baktım, bejerdim. Indi bu munça ýaşansoň kömek etensoň bul beýakada bendi bolup ýatyr. Atyňyz nädip tutuldy? Bilemiz ýok, beýuna düşman tapyldym, bilemiz ýok, şöýde bäze ýanda Özbekistanda Taşkentde bendi bolamyş diýorlar. Ol bul gelen giden bar. Şöýde tutulup goýberilen bar, şolar aýtýarmy, şöýde bar men gördüm diýip. Hudaýa diläbe ötürsin, amansa goýberilse diýip haýyş etýär. Özbekistanyň prezidentine siziň haýyşyňyz onuň gunahyny geçse, goýberse, beýguna şol prezidentinden haýyş etýär. Soňa kömek etseler, goýberseler, täze jüýlünen dap çagasam ýerinde boldy. Şonu haýyş etýär. Şu prezidentinden Özbekistanyň goýberseler, menem bir garryn adamman dogasynda bolarsym. Şonu ketdeldik indana esli bolansoň kömek degensoň börde şöýdüp bola kelinden eneden hemmeden intizar bol. Gepleşik taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.